Assalamu alaikum mehvan vatandaşlar. İdi dilleşler. Mehvan Türkmen ovazynyň muştoklary. Gahrman arkadamynyň bize döretip berýän giň mümkinçilikleriniň peýdalanyp Türkmen owa telerazi ýaýlymyna ýörüýtesiz üçin taýýarlanýan ulgamda owa zaty gepleşigimiň täze sanyna başlaýas. Biziň hemmämize meýär morşýary garaşdyr. Baky tarap Türkmenistan döwletimize berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Gahrman arkadamynyň saýasynda Türkmenistan parahatçılık ve ınanışmaň watan ýylymyň her bir güni toýdur bayramlara, şahatlykly wakalara ajaýyp bir seneler besenýär. Mehribanlar, biz ajaýyp döwürde ýaşaýas. Şeýle ajaýyp döwür bolsa, bize Gahrman arkadamyz peşkeş berdi. Gahrman arkadamyda biz sunwady işgärlerine, dörüjülük işgärlerine döretip berýän giň mümkinçilikler üçin alkyşaýdýas. Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, döwletli işleri hemişe rowaşlyklara besensin. Mehriban ýyleşler, Gahrman arkadamyzyň bize döretip berýän giň mümkinçilikleriniň ýene-de biri sany ulgam. Elbetde sany ulgam ýurdumyzda giň germe eýe bolýar. Türkmen owazy telerazi ýaýlymyna taýýarlanýan ulgamda owa zaty gepleşigimiz bolsa, video aragatnaşyk arkaly ýurdumyzyň dörüjülük işgärleri bilen, aýdymçy saazanlar bilen ýurdumyzyň ösüşleriniň, özgörüşleriniň, Gahrman arkadamyzyň alyp barýan beýik işleri ulgamda ýanlanýar. Mehman ýyleşler, gepleşigimiziň bu gedek sanynyň mehmany bilmek isleýäňizmi? Türkmenistanyň halk artisti, biziň Mahmal owazy aýdymçymyz. Onu muňa özüňiz tomaşa edin. Eltilmen arskal geçilýär, mukaddes watan ýerleri, kalplara ýalkym saçylýar, ak ýolda bagytyň kirweni, şöhratly menzil geçilýär, arkada watan serweri, ak bagtynda temiz asman, Aşgabat merjen şehri. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany. Mehman ýyleşler, ine görüşüňiz ýaly 0500 gyýsy belgimide sizler gelip goşan SMS-ler nazara alyp bugünkü gepleşigimiziň täze sanyny Türkmenistanyň halk artisti Mahmal owazy aýdymçymyz Suhan Orazberdiýew bilen taýýarlamagy makul bildik. Onu häzir gepleşigimizde Suhan Orazberdiýew video aragatnaşyk arkaly ulgama çagyrýas. Halipa, salamu alaikum. Salam, hoş geldin. Oğum ýagdaýlaryň? Gowy, hawa ýaxşy. Näle özüňiz, arman? Bizem gowun he. Ine Halipa görüşüňiz ýaly Türkmen owazy telerazi ýaýlymyna Gahrman arkadamyzyň bize döretip berýän giň mümkinçilikleriniň peýdalanyp ulgamda owa zaty gepleşigimizi video aragatnaşyk arkaly taýýarlaýas. Onu sizi gepleşigimizde hoş gördük. Hoş geldin, sag bol. Biziň aýdymlamazy söhbetleşdigimizi dinlemek üçin öz bildirip SMS ýollan dinleýijilerimize ýyleşdirmede köp sowallar aýdýan. Sözüniň başynda bize Şu teleýaýlymlarda, gün ýaýlymda video aragatnaşyk arkaly aýdymlamazy söhbetleşdigimizi şu halkymyza dinletmäge uly mümkinçilikler beren, giň ýol açyp beren hormatly prezidentimize sözüniň başynda sowallar aýdýan Gahrman arkadamynyň janynyň sag bolmagyny, belent taşyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Arzularyňyz hasy bolsun. Gepleşigimiziň dowamynda mehman muştoklaryňyzy, ýagny tomaşaçylygymyzy gyzyklandyrýan soraglary bolsa, hemde öz dörüjülüňizden, halipalaryň dörüjülüginden bir aýdym saadlary ýerine ýetirip berersiňiz diýen umytda. uly hösden hoş geldin. Häzir şu saat aýdymlar görünür ýaly bir şuny bir ýerleşdireýin. Başla berin. Bolýa halipa. Ne şeýlerak goýaýyn. Suhan aga, Gahrman arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzyň her bir güni toýdur bayramlary besenýär. Türkmenistan parahatçylyk we ananşmaň watan diýilip atandyrylan şu ýylymyzda da şanyny garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk bayramy ak mermerli gözel paýtagtymyzyň bolsa esaslandyrylmagynyň 140 ýyllyk toýy giň garymne bellenip geçiler. Şu bayramçylyklary görýän taýýarlyklaryňyz barada umuman dörüjülüňizdäki täze üstünlikler barada bir tomaşaçylygymyza görüň beräýsiňiz. Yine hormatly prezidentimiz Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen Türkmenistan döwletimiz hemmämiziň bilişimiz ýaly bede wad bilen anamly ötüşlere tarap öňe barýar. Biziň her bir günlerimiz toýdur bayramlara beslenýär. Şu ýyl bolsa Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň
Watan ýylymyzda hasan bizim ýurdumyzda toýlaşýa. Sebäbi Aşgabat şäherimiziň 140 ýyllyk toý dawarasy giňden bellenjegini biz şu günlerden bilýäs. Şu günlerden ýa ähli dürüjli işgärleri, ähli sunwat işgärleri şol toýa öýleriniň täze aýdymlary bilen barýa. Şol sanda biz emine Aşgabat şäherimizi wasp edýän 3-nji aýdym Aşgabat baradaky inni 3-nji aýdymy şu ýyla bagyşladym. Onu netip bolsa şu bäsleşiklerde toýdur bayramlarda ýene de ýerine ýetiren halk köpçüligi tarapyndan kızgın karşılanýar diýip tama edýär. Ondan başga da näme hormatly prezidentimiz Halipa şäherlik ýoluny giňden açyp berdi. Bize şu ýa-ni aýdym saz öwrenjek ýaşlara şu Aşgabat baradaky aýdymy aýtjak oglanlar gyýlara özümiziň degerli maslahatymyzy berýär. şu günlerden başlap bizim iş yerimiz bolan Türkmenistanyň medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde aýdymçylar, sazanlar bilen agdy bir zähmet çekýär, täze aýdymlaryň üstünde işleýär, täze şekilli aýdymlaryň üstünde işleýär. Mumman bize şu bagtyarlyk zamanasynda hormatly prezidentimiz şu sunudumyzda ähli mümkinçiliklere döredip berdi. Halipa şäherlik ýoluny täzeden badalyga berdi. Dutargyjymyz täzeçe owallandy. Şol sanda ine estrada sunwatymyzda da täze aýdymçylar ýüze çykdy, täze Halipada ýüze çykdy. Şu zatlaryň hemmesi gahrman arkadamyzyň türkmen sunwatyny, türkmen sunwat işgärlerini goýan sarpas diýip düşünýär. Bize näme diňe bilimizi bir kuşap öz saýlap alan kärimizi wepal bolup halka hyzmat etmeklik galýar. Netip bolsa toýdur bayramlarda türkmen halkymyzy hormatly arkadamyny degendiler diýip tama edýär. Amaratlan mermerden Gözel şäher Aşgabat Saylanýan hemme ýerden Ak şäherim Aşgabat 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 Ak şekerim Aşgabat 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 Güzel şeker Aşgabat Amaratlan mermerden ak şekerim Aşgabat Nurdayan köşüňlerden gözel şeker Aşgabat Nurdayan köşüňlerden gözel şeker Aşgabat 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 ak şekerim Aşgabat Hey hey Aşgabat Aşgabat gözel şeker Aşgabat Azayıptır tekeri güllemisli bakarı Aşıkların şehri ak şekerim Aşgabat Aşıkların şehri ak şekerim Aşgabat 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 Güzel şeker Aşgabat Aşgabat
Tuğan ağa, Kerim ağaň bir gowy setirleri bar. Diýdiler, dünýede nämedir 40 saat, 3 gezek diýdiler, ussat, ussat, ussat. Ine ährimde mälim bolşýary, siz ussat halipa Balla Hajiýewiň ýolundan aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Ha. Ine gahryman arkadaşymyz halipalaryň dörözülügine uly sarpa goýup olary tirsegine galdyrýar. Halipa şägirdlik ýolunyň täzeden dikeldilmegim muňa aýdyn mysal bolup durýar. Ine gepleşigimiziň şu ýerine siziň ilkinji halipalaryňyz dogrusyna bir söhbet daýsak. Buran dogry. Islennik funwa dişgär aýdymçy özüni halipa tutunýar da. Şol men belläp geçjek zadym her bir funwa dişgärleriň öz dogulun ýeri. Şo taýda dogulun ýerinäki toýda görýän aýdymçydyr sadanlaryny ikkin edýär. Şoň üçin soňky aýdýan aýdymlary şo halipalara meňdiýär. Öz bizim Mar vilayatyna Takarça etrawyna dogulup çağalyk döwrümüz şo taýda geçdi. Şo taýda toýdur bayramlarda, konsertlerde halipalar dinlerdik. Etrafymyzdaki, owamyzdaki halipalar dinläp, ana gulagymyzda şolaň owazy galdy. Özüme has ýakyn bolup dinlen halipam şo çağalyk döwrümde halipamyz Balla Hajiýew boldy. Ine hormatly prezidentimiz ähli halipalary ýatlap, biziň halipamyz Balla Hajiýew Türkmenistanyň atgalan artistiýen at takdy. Buňa bütün turmod işlerleri begenni Balla Halipaň şägirdleri, Balla Halipaň hem öz prezentleri begenni. Şoň üçin bizine häzirem öz aýdymlamydam işleýär. Ýewropa aýdymlary söýüp arada watançylyk temasyny aýdymlarym işleýär ýöne. Haşan halk köpçüligi islese biz Balla Halipaň aýdymlaryny şu wada çerni aýdyp gelýär. Halipalaň hemmesi bir mektepde. Aýdyp geçsek olardan Anna Verdi halipa var, estradamyň düýün tutusylaryň biri. Mähmet Şarif var, Ýöwzeli Tekaýew var, Gurban Gummanow var. Hersiniň öz bolşly bir öwüşgüni var. Ondan galyp ersene Atabaý Çarguliýew var, Nurýat Tokaýew var. Şolaň bir hili özüniň hersiniň üýtgeşik ýoly bar da. Şoň üçin hormatly prezidentimiz şu halipalaryň ýygyny döretmek üçin halipa şäherlik ýolyny giňden açyp berdi. Şolaň ýygyny ýöretjekine şägirdler barmy görýän. Häzirki döwürde şol halipalaryň ýygyny ýöretjek şägirdler mawy ekranyna radio telewideniyede ýygyderli çykyş edip durlar. Lelem adım yada düşer, dertlerime dert koşar. Sensiz ay günlerim yaşar, özüm gül, özüm gül. Ayrılığa min düzümünüm, şart bolup oynap gülümünüm. Ağlayır men, içtim benim özüm gül, özüm gül. Ayrılığa min düzümünüm, şart bolup oynap gülümünüm. Ağlayır men, içtim benim özüm gül, özüm gül. Sevgilim gözümden gitmez, ömür geçer yürek bitmez. Yürek özüge meyil etmez, özüm gül, özüm gül, özüm gül. Ah. Sevgilim gözümden gitmez, ömür geçer yürek bitmez. Yürek özüge meyil etmez, özüm gül, özüm
geçer yürüp bitmez Yürügüde meyil etmez yüzüm var Üzüm var Üzüm var Ah Üzüm var Üzüm var Yanım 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 Tuğan ağa, şeýle bir nakly we şagirt halipadan ozdurmasa kär ýeter diýilýär. Şu arada bir belläk geçäýsäňiz, şu nakly dogursyna bir öz pikirleriňizi paýlaşaýsaňyz. Türkmen halkymynyň arasynda öňden gelýän nakyllarymyz halk içinde öz ornuny tapýar. Şol nakylyň içinde sunuwda degişli halipa şähertlik barada. Şägirt halipadan ozdurmasa kär ýetermiş diýerler. Şonuň manysyny mene hukman ana her haýsy bir şägirtden sorasaň sen halipaňdan ozdurdunmy diýse men halipamdan ozdurdum diýip bilen şägirt bolmaýar da. Onu halk baha berýär. Sebebi şol şägirt näçe ýaşasa da näçe döretse de öz halipasyna hormat goýar da. Şolun aýdymlaryny, şol aýdyş ähenglerini, häzirki döwrüň sazguralaryny gerek bolsa simfonik orkestrň öňünde, gerek bolsa ne şekilli aýdymlar bilen owadan yerlerde döwrap, tehnologiýa döwrap, tilsimatlar bilen bezäp şo halipalyň aýdymyny eger şo ýygyny dowam etjek bolsaň, hakyky şägirt boljak bolsaň, ana şonu dowam etmeliyip özümize maksat tutunýar. Halipa, ine şu wagt sany ulgam arkaly biziň mehriban ýylleşmemizden 05-00 gyýtgy bergimizde size sorular gerek goşa. Häzir taýym bolsaňyz şol sowallary size ýetirmek isleýäs. Ulu höwesle. Hakyky gözler aýdym nähil bolýar? Aýdym döredlerini hemmeti üçin ihlas edilýär da. Ilk bilen heňin tapylýar. Soňundan şo heňini sazgurlar bilen ýürüýte işleýän, sazyny çalýan, işleýän, Küşirleyen oğlanlar var stüdyoda. Ana köp zahmet ana şolara düşýär. şonu kewşirläňden soň, bu edip aýdaňdan soň bir kimsiz ýalňyş goýman ýerine ýetirenden soň şonu halk köpçüligi ödürlenýär da. Ýöne bir ýagdaý bolýar, näçe ihlas siňdirseňem käbir aýdymlar halk köpçüligi tarapyndan o diýen gyzyn kabul edilen ok. Ýöne käbir aýdymlar bolýar. Şo kän ihlas sarp etmeseňem halk şonu bu kabul edip gitýär da. Ony halk saýlaýar. Şoň üçin her bir aýdymçynyň öz sesine gelşýän aýdym bolýar. Her bir aýdymça bir awra ýetirýän, köpçülik tarapyndan özüni tanıtýan aýdym bolýar. Şonu ýaly aýdymlar her bir bagşyň aýdymlar sanawyna bolýar. Sebebi ýankaýçym ýaly halk gowwarynyň soň şol aýdym ömrü uzak bolýar. Şoň üçin gözel aýdym diýip halkyň ýüreginde ýaşaýan aýdymlara men iň gözel aýdym diýesim gelýär. Humiline düştün mihman Saçak açtı kumlu gelin Börgün duda mün salam Havliyle kumlu gelin Börgün duda mün salam Havliyle kumlu gelin Bakışım aya bakışlı Çöküşü iner çöküşlü Buraları kaşır kışlı Mayaları canlı gelin Kumlu gelin Buraları canlı gelin Dulla koşa gorki desi Dulla koşa gorki desi Geride derman
minni gelin. Yaylasına tele bağlı, çanağınley bekre bağlı, killitinli yelvan yalıp, teştelinin yengelin. Kumluy gelin, teştelinin yenli gelin. Otuz yıllar diye çapanlıktan devlet tapan, bir seyretsen gülüp bakan, bir seyretsen gamlı gelin. Kumluy gelin, bir seyretsen gamlı gelin. Niredeke havan nari, niredeke havan nari, güvül beri sapan yaro. Şol sapanın intizari, kara gözü nemli gelin. Kumluy gelin, kara gözü nemli gelin. Bir seyrettem gülyen yalan, bir seyrettem gamlı gelin. Hey! Suhan ağa, yine bir sowal gelip gowuşdy. Aýdymçy üçin at awraý kazanmak möhümmi? At avraydan öňürti yeni bir zat koşasym gelýär. Süýgü kazanmak gerek. Halkyň süýgüsini kazanmaly. Halkyň süýgüsini kazanyp bilseň at awraýyň şo öz-özü bolup berýän eken. Şoň üçin diňe bir aýdym däl. Halk seni ýolda izle görenne, ýa bir işte görenne, ýa bir durmuşda görenne senden nusxalya halk. Şoň üçin aýdymçy adam sunuwy diýişgäri elmydama Kiçik oğlu olmalı. Adamlar bilen hoş niyetli uğurlaşmalı. Birinci bilen. Adamlara öz häsiýetiň bilen gowy görünmeli. İlki häsiýetini gowy oňaryp adamdan uly bilen ulýaly, kiçik bilen kiçiýaly gürleşip bilseň, ondan soň aýdymlaň hem şoňa gözel bolup berýär. Şu aýdymda adamyň ýürek ýadaşyna şol bir öz häsiýeti aýdyma geçýär. Neden islemeden. Şoň üçin hem pesbälli biziň türkmenimize mahsus bolan edimlikler bar. Biziň şairlerimiň goşgularyna da şu durmuşda ödüňe nähilek alyp barmaklygy barada. Hormatly prezidentimiziň bize peşkeş berýän nusxalyk kitaplaryna da uly giňden suratlandyrilýär. Şo zatlardan nusxa alyp ilk bilen häsiýetini bir Köpçüligiň içine ödüň alyp barşyny oňarsaň, ana şol adam hakiki sunuwda adam bolýar. Ondan soň aýdym sadyňam elbetde beremeli. Ýöne ýanky at bilen awra gerekmi diýen soraga birinji bilen halkyň söýgüsini kazanmak gerek diýip jogap beresim gelýär. Dogry elek etýäňiz. Şoň üçin hem at awraý kazanmakan ilki bilen oňa münasip bolmaly. Şol at awraý münasip bolmak ondan hem has möhüm bolýar. aha, gaty dogry. Onu mehman illeşler bizden daşlaşma, gepleşimidi ajaýyp aýdymsazlar bilen dowam edýäs. Dinleýän, diýinjalyň, lezzet alan. Seni süydüm, o da köydüm. Bilmedin sen yar, sen uğrunda çektim ciri. Bilmedin
Bilmedin sen yar Karaştım men sen yoluna Gelmedin sen yar Dini senin yüreğimde Bilmedin sen yar Karaştım ben sen yoluna Gelmedin sen yar Dini senin yüreğimde Bilmedin sen yar Gelsene beri Gelsene beri Gelsene beri Aşktan yanan yüreğime eyle gideri Gelsene beri Gelsene beri Gelsene beri Aşktan yanan yüreğime eyle gideri Bağda kuşlar yatladarlar senin adını Dağda kuşlar yatladarlar senin adını Ey sevgilim diyeceğim sana söyle adımı Başka kıyılar söndürmediler yürek odamı Ey sevgilim diyeceğim sana söyle adımı Başka kıyılar söndürmediler yürek odamı Gelsene beri Gelsene beri Gelsene beri Aşktan yanan yüreğime eyle gideri Gelsene beri Gelsene beri Gelsene beri Aşktan yanan yüreğime eyle gideri Aile gece yıllarda adım okulur Okudukça yüreğime kancar sokulur Sevgi ardım maksadıma kaçan yetirir Senin bilin arzularım bağıt getirir Sevgi ardım maksadıma kaçan yetirir Senin bilin arzularım bağıt getirir Gelsene beri, gelsene beri, gelsene beri Aşktan yanan yüreğime eyle gideri Gelsene beri, gelsene beri, gelsene beri Aşktan yanan yüreğime eyle gideri Aşktan yanan yüreğime eyle gideri Eyle gideri Eyle gideri Gelsene beri Ine Suhan ağa, mehriban illeşemeden gel qoşun hatlarda şeýleräk bir ýene sowal bar. Bir işe başlap şowsuzlygy usranyndan şol işe başlamanyň gowy diýip hasap edýäňizmi? Şowsuzluk deyip bir aydın şowsuzluk Çıksa ya bir eden işin uğruna bolmayan ýagdaýlary bolýar. Ýöne şonu şowsuz bolaýanda da şo şowsuzlygym özüňi sapak edinmeli. Näme üçin şowsuz bolýar şol? Niýe de ýalňyşdym? Şol näçe azap sindirilýär. Käwat go aydym etjek bolýan. Bolam bir ýöňki aydymlar ýaly halkyň içinde süýgi gazanyp bilmese, şonam özüňi sapak edinmeli diýip düşünýärler. Nirde nähile şoň jogabyny gözlemeli. Şeýdem näme? Adam taplanýar. Umman diňe sunuwada adam sel.
durmuşda adamlar özünün köpçülük içindäki ornuny tapmak üçin näçedek ýalňyşmaly bolýar. Şoň üçin iň soňunda şu ýalňyşlyklarym hiç urukdan düşmän gaýta nirde ýalňyşandygyny özüňde işläp dogry ýola düşmegi men şonu dogry hasap edýär. Sugan ağa, siz şulardan haýsyny has gowurýaňyz? Kino görmegmi, kitap okumagmy ýa-da sport ýarşlaryna syn etmegi? Men kino görmegi görýän. Gowurýan kinoňyz haýsy? Men esasa şu türkmen kino filmlerini görýän. Ondan we taryhymyzy beýan edýän kinolar bar. 70-nji ýyllarda, 80-nji ýyllarda, 90-njy ýyllar aralykda düşülen kinolar bar. Ussat Halipalardyň. ondan başga da şu aýdymlar üçin has hindi kinolary görýän. Sugan ağa, her bir aýdymçynyň öz gowuny ýakyn bir aýdym bolýar. Elbetde, sizin dürüjlüğüňizi, gowunuňyza, ýüregiňize ýakyn aýdym, iň ýakyn aýdym haýsy aýdym? Iň ýüregiňe ýakyn aýdymlar şol Halkyň görýän aýdymlary şu ýüregimize ýakyn bolýar. Şoň üçin özüme halk aýdym aýtmagy görýän. Halk aýdymlary bir düşünýän adam bolsa, halk aýdymlary söýýän adamlar bolsa dinleýijiler. Senen bir halk aýdymy hakykatdan hemme zadyny yerine ýetirip, belendin pesini, armanyny goýman aýdyp yerine ýetirip, bir adamlaryň bir el çarpyşmasyna, bir how bermesine münasip bolsa, özüme şonu görýän. Ine ýüregime ýakyn aýdymlar, şu men Behrem Çınar kino film üçin döredildim. Men seni söýär men aýdym. Ondan soň Aman Ağazykowyň sadyna Kerim Guran Epediň sözüne gumly gelýän aýdym. Halk köpçüligi görýär. Şoň üçin biz üçin has ýüregimize ýakyn. Ondan başgadan Aşgabat diýen aýdym. Ondan hassa inha ýüregimize ýakyn aýdymlar watançylyk meselesinde, watançylyk temasynda. Türkmenistan diýen aýdym, Türkmenistan diýen aýdym, Arkada diýen aýdymda başga aýdymlardan has belen derejeli, belen depinlen aýdýarsa, iň güýjümiň ýetdiginden, sesimiň ýetdiginden şu ruhumyzy belen edip Türkmenistan döwletimizi häzirki nusgalyk ýagdaýyny döwrüp münasip basp etmemiz gelýär. Hassana ýerine ýetirmekde bize joşkun berýän aýdymlar. Bizim ýurdumyzy hormat prezidentimiň alyp barýan siýasatyny basp etýän aýdymlar aýdymyza has ýüregimize ýakyn bolýar. Ona Sugan ağa, bir sözümüz gugur bolmady ýaly gepleşigimiziň şu ýerine mehriban tomoşaçylarymyz üçin hemde mehriban ýerleşmemiz üçin bir ýüregiňize ýakyn owadan aýdymlaryňyzdan birini ýerine ýetirip berersiňiz diýip umyt edýäs. Ulu howsle. Seni söýärin, owadan dilber, gözel seneliniň gülgün şosundan. Ölsem de men senden yüze urip bilme. Müň ýylla doýmaryn mahmal sesinde, ýylgyrsaň bu dünýä ýazar garagy. Bir gülsen bu dünýä saldyr garagy. Ah yar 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 yar. Seni näşe söýsem aldyr garagy. Hesaplar doýmaýar begüli zöýda. Yetebilmen yarım, ağırdır halım, gamyndyr bu kömlüm,
eştirip varım. Maksadım muradım, arzu hıyalım. Erermin kakaşa kıyal varmasından. Sana yakın yolum daş bol lele. Rakiplerim önü hoş bol lele. Ah yar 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 Yüreğin ot gülüm yaş bol lele. Temizsin gürklüsün Suzana zeyna. Yılgırsam bu dünya yazır karabı. Rülsün bu dünya salır karabı. Ah yar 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 Seni neçe süydüm azır karabı. Baharlar gür kalır Beguli zeyda. Suhan ağa, ine döröjürüge gelmäge, aydın saada sunuğata gelmeňide, ýagny size üstünlüge gelmäge näme çergi berdi? Men bir sözden aýdymda şu tutan yerlik diýip jogap berýärdim. Suhan ağa, mehriban iýleşmeden ýene de bir sowal gelip gowuşdy. Owadan sesli aýdymçy bolmaklyk üçin näçe wagtlyk zähmeti talap edýär? Owadan sesli aýdymçy bolmak üçin zähmet bilen ýetip bolan. Men düşünjüm boýunça Tewat tarapyndan bir berilen sowat bolýar owadan ses. Soňky owadanla jok bolup öýdüň gazanjak bolup sesine üstünde işläp ýetilen ses ol bir ýana bolýar, ýöne şol Tewat tarapyndan saňa dogy bitdi berilen bolsa ol has owadan bolýar. Şoň üçin ses diýilen zat Tewat tarapyndan bir Tewatyň saňa sowat owadan ses. Ana şey diýip düşünýärmi? Suhan ağa, dogry bilýäňiz. Şol tebigy owadan sesem bir zähmet bilen hasam bir kämilleşdirmelim kädiýän. Bedemeli onu. Näçe owadan bolanda şu owadanyny ýerine ulanmaly. Şoňa hasam bir tejribeň arty berse has bu düşünýän eken. Sesiň bolanda da şonu akly bilen ulanmak gerek. Ýani sada goşaňda haýsy bir aýdymyň öz häsiýetini berip ulanmaga ana şo taýda zähmet talap edýär. Suhan ağa, ine mehriban iýleşmeden size degişli ýene bir soraga gelip gowuşdy. Sesiňizi aýagyl saklamak üçin esasy nämelere aýratyn üns berýäňiz? Sesiň aýagyl saklamak üçin ilk bilen birinji gerek zat ýeterlik uky gerek aýdymçy üçin. Ondan soň dogry imitlenmek gerek. Soňundan ýene gerek zatlar biri bir gaty ıssyda aýdym aýtmanlar, birem gaty sowukda aýdym aýtmanlar, birem şu canlı ýagdaýda aýdanda, ýani öýet aýtmaly sagady bar. Şol sagadyndan artyk geçirip sesiňe agram bermeler. Aýdymçy umman çapyljak at ýaly türgün bolmaly. Şoň üçin bir ılgamagy ýani ýeňil atletikany ýanyňdan goýmasaň ana sesiňe şol has kömek berýär. Dogry. Ona Suhan ağa gepleşigimiň şu ýerine bir ajaýyp owadan aýdymlar bilen dowam edäýeli. Aklım hayran etti, mulayim dilim
ovamın lelesi oğul sırayım bilbilim şekiyenler darını gülüm güllerin serisi oğul sırayım bilbilim şekiyenler darını gülüm güllerin serisi oğul sırayım bedenip beslenip çıkaysan daşa çıkaysan daşa ol gece yatmak yok girersin düşe girersin düşe yaşlığımda kuva kallınla başa ovamın delisi oğul sırayım yaşlığımda kuva kallınla başa güllerin serisi oğul sırayım cemalına aşık min deli divana bağa girdim almanarın tirmege kayıl min kapıyında kulun bolmağa güllerin serisi oğul sırayım kayıl min kapıyında kulun bolmağa pirilerin şazı oğul sırayım bağışı aydar sensin mini gereğim mini gereğim sen diye bakırıyor juan yüreğim juan yüreğim kaygım hem şadlığım hem de meleğim ovamın lelesi oğul sırayım kaygım hem şadlığım hem de gereğim güllerin serisi oğul sırayım gönlümün feyini oğul sırayım güllerin serisi oğul sırayım ovamın lelesi oğul sırayım pirilerin şahı oğul sırayım oğul sırayım oğul sırayım oğul sırayım Suğan ağa, yerini yetirip beren ajayip aydımız üçün size köp sağoltun aydiyaz. Elmidama Mahmalova adınız yurdumuzun toy bayramlarına belentyanlansın. Inni gepleşimizi söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Inni Suğan ağa bir maşgalaňyz dogursyny şeýle de öz perdentleriňiň arasyna bir aýdym saada höwet edýän barmy? Men 3 tane oğlum var, bir gyzym var. Çağlamyň hiçne de bir yani aydymçy bolýar, sadanna bolyp bir ündemedim. Seýär ol aydymçy sadanna bolyp bolnanokda. Ol hüwesi baý bolsa özü ýüze çykyp berýärdi. Masalan öýde sadurlar durýardy. Şo sadurlar haýsy baryp bir şonu bir öwrenjek bolsa, ýa çaljak bolsa, şoňa bir goltuk bererin diýip özünde şeýle bir tamam bady. Masalan şo oğlumyň körpesi şükür ora berdi. Özü indi şu wagt birinji aýdymlar bilen, birinji saatlar bilen birinji ädimler başlady. Ýagny ol maýa kılýardy. Türkmen Milli Konservatuwarynyň ýanyna Ýüri töleşdirilen çağlar mektep 10-njy synpyny akordeon sadurlaryny okuya. Häzirki günler şu akordeon sadurlaryň daşyndan gitara sadurlaly, klawiş sadurlaly özüniň birinji ädimlerini görkezip başlady. Nesip bolsa şükür oğlumdan bir aýdymçy bolar, sadanly bolar diýip
umid ediyorum. Soğan ağa, yine gepleşigimizin geçen sanlarına da bizim beýleki mihmalamada da şowaly verdik. Adamyň durmuşynda bir ýatdan çykmajak gün bolýar. Sizden bir mümkin bolsa tomaşaçylarymyz bilen biz bilen ýatdan çykmajak pursatlaryňyzy iň bir bagty pursatlaryňyzy bir buýsan süren ýatda geçäýsiňiz. Soňra gepleşigimizi elbetde ajaýyp bir aýdym sağlar bilen dowam ederiz. Marsın o da adam aýdym şeň sağlarna durmuşynda ýatdan çykmajak pursatlar kän bolýar. Men ýöne has begenen pursatym ýadyma düşýär şu wagt. 1998-nji ýylda Ýaňlan diýarym telewizionine gatnaşyp baş bayragyny eýesi bolamda. Men şeýle begendim. Şo taýda şo ýaňlan diýaryma gatnaşmak, ýeňiz bolmak, gaty höwes edýärdim. Şol maksadyma da şol arzuwma ýetdim. Ýeňiz bolamdan soň, ondan soň men bir sunwat ýoluna bir has kämil ýagdaýda mawy ekranada radioda umman halk köpçülüğü önünde şondan soň has bir öndöjükli işläp başladym. Ana şo zatlar, şo ýyllar men has bir begençlik pursatdan diýip aýdasym. Hoş geldin. Hemen bilýäsiniz şu wagt bagtyar zamanat dowam edýär. Hormatly prezidentimiz Gahrman Arkadamyň tagallasy bilen şu arzuwlaryň hasyl bolýan zamanatyny ýaşaýatda. Şu zamanada çynyň bilen bir zady arzuw etseň, şu wagtny döwürmiz şol arzuwga ýetirýän. Şu döwürde de hormatly prezidentimiz Gahrman Arkadamyň elinden şaher paýlaryny almaklyk maňa enşeme ýolun nisip etdi. 8-nji ýylda Gahrman Arkadamy maňa da şu sunwat işlerleri bilen bilelikde Türkmenistanyň halk artisti diýen bir belent atlaň birinde da biziň çeken rahmetimize aýdan aýdymlamada bir hormat edip Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ady dakdy. Şolan bize sunwat ulgamynda şähertleň arasynda bir halepa bolup hyzmat etmäge ullukan güýç berdi. Iň bagty günleriň biri diýip şo Türkmenistanyň halk artisti bolan günden ýatlasym geldi. Soğan ağa, bundan beýlekde size dörejülük üstünlüklerini aýdymsaz älemine uly şowluklary ýene bir ýola tüýsüregimizden arzuw edýäs. Soğan ağa, hälen syň edýän ýazgy studiýaňyzda dörli saatgurlary jemläpsiňiz. Şu saatgurlar dogrusyna bir klawiş dogrusyna bir bellek geçäýsiňiz. Hoş geldi. Şu saatgurlary men saklaýanymyň sebebi hersini çalamda şol ýaşlyk döwürlem, çağlyk döwürlem ýadyma düşýärdi. Şoň üçin höwes edip şu saatgurlara ýetjek bolup höwes ederdik. Şoň üçin şo döwürleri o wagty şo döwürüm bir ähen gelýärdi. Şoň üçin men saklaýan käwaşyny özüm höwes bilen çalýan ýaşlyk döwürme diýatlar. Bulan aýratynlyklary men hersini aýratyn çalyp bir görkezäýin. Şol ýalak sesi wa ilkinji çykan saatgurlaryň birde. Oň ýerine bir saatgurlar çykdy biziň oglanlyk döwürmede ýatladyp durda. Şoň üçin şeýlerak başga da şu saatgurlaryň ýene bir ütköşükligi bar. Olan türkmen dutaryna meňdeş bir sesi bar da. Şo döwürlerde kän şu şeýle çalardygyny. Şeýle sesler bar. Ýene bir klawşy saatgural bar. Buna ýürüýte şo taliplik döwürmedi ýa-da salýa diýip saklap ýör. Käwat bir şo döwürleri ýatlap çalýan. Size de bir sesini eşitdirip görkezäýin. Megerem içiňizde tanıýanyňyz bardyr.
Suhan ağa, onu gepleşigimizin şu yerine bir mehriban tomoşaçylarymyz üçin, gaderli aýdym taýdan muşdaklar üçin gepleşigimizi bir ajaýyp owadan aýdymlar bilen dowam edäýeli. Ulu hevesle. Gözüm ava gözüm mil, sana seni sonra. Gözüm ava gözüm mil, sana seni sonra. Bollum yıkansız bilmil, tüylüyüm seni sonra. Bollum yıkansız bilmil, sana can seni sonra. Ah sana gel yanıma yine. Ay sevgilim sevgilim, gel yanıma yine. Başım tel bilinni, gözüm yolla yelinni. Min başım tel bilinni, gözüm yolla yelinni. Gençe yıl tegelinni, sana seni sonra. Niçe yıl tegelinni, sevgilim seni sonra. Ah sana gel yanıma yine. Ay sevgilim sevgilim, gel yanıma yine. Saramadım da dağlar, saramadım da bağlar. Saramadım da dağlar, saramadım da bağlar. Yüreğim sensin ağlar, sana seni sorar. Yüreğim sensin ağlar, sevgilim seni sorar. Ah sana gel yanıma yine. Ay sevgilim sevgilim, gel yanıma yine. Köplerin yerine düştüm, köplerin diline düştüm. Köplerin yerine düştüm, köplerin diline düştüm. Kasavadım kemiştim, sana seni sonra. Kasavadım kemiştim, sevgilim seni sonra. Sana gel yanıma yine. Ah sevgilim sevgilim, gel yanıma yine. Sana can, gel yanıma yine. Sana gel yanıma yine. Ine Suhan ağa gepleşigimizem ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gatnaşyp beren gyzykly görünmeginiz üçin, ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdym sazlaryňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Mundan welýakda size sunma däleminde uly üstünlükleri mahmal wazyňyzyň elmedama toy bayramlarymyzda berent jaňalmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Size köp sag bolsun aýdýas. Hoş geldi, köp sağ ol. Ne dünkü san ulga markaly söhbetleşdik etdik, aýdym aýtdyk, sağ sallyk. Şeýle mümkinçilikler biziň ýurdumyzda bar.
Sunwat üçün, umman sunwat işgärler üçün hormatly prezidentimiz ähli mümkinçilikler döretip berdi da şey edip sany ulugam arkaly öz sağlyk gurullarymyz bilen tanışyp bilýär. Özümiň aýdymlarymyzy halk köpçüligine ýetirip bilýär. Bu zatlaryň hemmesi şu sunwat işgärler üçün ullukan sowgat. Şeýle ajaýyp pursatda, bizi ajaýyp zamanada ýaşatýan, şu ajaýyp zamanyň waspyny edip halk tarapyndan, dinleýijiler tarapyndan ulu söýgä münasip bolup Yaşama ulu mümkinçilikleri berýän hormatly prezidentimize Gahrman Arkadağmydan sawoltna diýär. Hormatly prezidentimiziň gahrmany mehriban arkadağmynyň jany sag bolsun, belentbaş aman bolsun. Il ýurt bähwetli bütün adamzat ähmetli durmuşa geçirýän işleriniň bolsa elime dama ruwaşlary betlenmeli tüýsüre bilen arzu edýär. Mehriban ýyleşler, edil watandaşlar, ine şunun bilen Gahrman Arkadağmyzyň bize döretip berýän giň mümkinçilikleriniň biri sany ulgam arkaly taýýarlanýan ulgamda owa zaty gepleşigimiň şu gedek sanyny geçir gutarýas. Biz siziň her biriňize berk çan saglygyny, maşgala badançylygyny, ýurda abatyny arzu edýäs. Garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizde Gahrman Arkadağmyň saýasynda her biriňiziň görjegiňiz diňe gowluk bolsun. Ýene-de ýaýlymda görüşýänçäk, hoş, sag bolun.